Her güni ösüş özgörüşlere beslenýän ajaýyp zamanamyzda türkmen telekeçileri daşary ýurtlardan getirilýän haritlaň orun tutýan, eksportdan ýetlenen önümleň öndürilişini barha giňildýärler. Bu awatda täze haritdan şanly süýji kökü önümlerini öndürgen kärhanada da uly üstünlikler gazanylýar. Kärhanaň öýrümçilik kuwaty bir gije günnüýdiň dowamyna 160 tonna önüm öndürmäge niýetlenenler. Dünýäň öňde barjy önüm öndürjileriniň tehnologiýalary bilen enjamlaşdyrylan kärhanada işleň esasy bölegi awtomatlaşdyrylan görnüşde alınıp barylýar. Şunu zähmet howpsuzlygynyň kadrlary berip berjay edilýär. Häzirki wagtda kärhanada hunermenler we işçiler 2000-den gowrak zähmet çekýär. Täze haritna şanly süýji kökü önümlerini öndürgen kärhanada häzirki wagtda kökelen, süýjilen we beýleki önümler 200-den gowrak görnüş öndürilýär. Döwrewap kärhanada çiğmaly taýýarlamakdan başlap taýýar önümiň gaplanylmagyna çelli ähli işler sazlaşyklanyp barylýar. Bu ýerde öňde barja tehnologiýalar ornaşdyrmagy, önümçilikde gerli çiğmalyň peýdalanmagy, täze kuwwatlykları işe ýerdimäge aýratyn ähmiýet berilýär. Önümiň ýokary hili we ekolog taýdan arasy bolmagyna, arasaçylyk gaýdalarynyň berip berjay edilmegine, çiğmalyň we taýýar önümiň hiline berip gödäwçilik edilmegine, haritlaň alyjylara tiz ýetirilmegine uly ähmiýet berilýär. Ähli adamlaryň aýratyn körpelen uly sabarsızlyk, umyt, arzuwlar bilen garaşýan täze ýyl bayramy nasibetli kärhanada täze harit nişanly önümlerden sowgatlyklaryň dürli görnüşleriniň taýýarlanylmagy bolsa, iýleşlerimizden bayramçylyklary şatlykly garşylamagyna goşun toşýar. Asyrly däbe görä täze harit nişanly süýji kökü önümlerini öndürgen kärhanada ýetip gelýän bayramçylygy sowgatly garşylamak maksady bilen önümleň täze görnüşleriniň bir näçesi şol sanda täze ýyl bayramçylygynyň öwüşgünlerini özünde jemlegen sowgatly önümleri öndürilýär. Şu günler kärhanada täze ýyl sowgatlaryny taýýarlamak işleri ýokary dep günlerde dowam edýär. Täze ýyl sowgatlary körpelere şatlyk paýlaýar. Täze harit nişanly önümleriniň süýjidir kökelen türli görnüşleri bolsa, bazarlarymyzda önüm bolçylygyny üpçün edip, halkymyzyň bayramçylyk saçagyny berýär. Ýüreýte buyurmalary esasynda kärhanada her gün şeýle sowgatlyklaryň müňlerçe taýýarlanylýar. Kärhanada taýýarlanylan sowgatlyklar ýurdumyzyň çar ýanyna bayramçylyk münasibetli guralan göçme feodal okatlaryna alyjylara hödürlenilýär. Amatly bahasy ýokary hili bilen tapawutlanýan bätleşli okyply önümler alyjylaryň uly isleginden peýdalanýar. Pudokda bay tejribesi bolan işewurlar milli harit nişanly önümleň eksportynam ýygydarly artdyrýarlar. Häzirki döwürde täze harit nişanly önümler dünýäň 10 ýurtyna eksport edilýär. Eksport edilýän ýurtlaryň sanynyň barha artýanlygy önümiň hiliniň ýokarydan tasdiklaýar. Kärhanada iş turlary ýygydarly kämilleşdirilýär. Alyjylar bazara öwrenilýär. Önümçilik güýçlendirilip, lezzetli tagam bilen tapawutlanýan önümiň täze görnüşleri bazara çykarylýar. Haritlary içerkiwe daşarky bazarda ýerlemekde, sanly ulgamaň mümkinçiliklerinden işleň peýdalanylýar. Kärhanaň internet sahypasyna alyjylara önümleň aýratynlyklary bilen ýakynan tanışmagy mümkinçilik döredilýär. Arkadagly gahrman serdarymyzyň döredip bergen şert mümkinçilikleriniň netijesinde türkmen telekeçileri ýokary hili önümleň önümçiligini hasam güýçlendirýärler. Kärhanaň işgärleri ýurdumyzda azyk bolçylygynyň öpçün edilmegine goşun toşýan hemde daşary ýurtlara eksport edilýän haritlaň görnüşlerini we öndürilýän möçörlerini ýygydarly artyrmak ugruna ihlas bilen zähmet çekýärler. Nurana arzuwlaryň bayram bolan täze ýylyň bosogasyny gazanylýan üstünliklerim hususy işewurlaryň zähmet ýeňişleriniň dowam boljakdygyna ana merkezge. Kärhanaň işgärleri döredilýän ähli şertler üçin gahrman arkadagymyza hemde arkadagly gahrman serdarymyza hoşallyk sözlerini beýan edýärler.